161-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň sekizinji aýynyň aban aýynyň şu gün on dördünji güni we gamary hesapdan-da aý hesabyndan 1445-nji ýylynyň Rabi'us-sani aýynyň ýigriminji güni we milady hesapdan-da 2023-nji ýylynyň nowamr aýynyň bäşinji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym! Adam Filistiniň hakynda, Gazzanyň hakynda, Mesjidül Aksanyň hakynda, Kudusyň hakynda hiç bir elimizden gelýän iş ýok. Diňe şol haýyr-doga. Haýyr-dogadan başga hiç bir elden gelýän iş ýok. Ýöne men hadys kitaplary Allah Taala towfyk kylyp ahun bolmalymyz okaýamyzda, ondan bärde, ondan aňyrda hemişe bir hadys biziň gözümiziň öňünden geçende şoň hakykatyny biz aňlap bilmeýärdik. Näme diýip beýle bolýanka? Näme şeýle bolmalyka? Hadys näme? Pygamber aleyhisselam aýdypdyr ki şu ahyr zamanda ki şol Deçjal geljek, Deçjala tarap ýene kömekçi bolup şu biziň öz Iranymyzyň özünden inçeme ýehudiler şoňa kömekçi boljak, ýoldaş boljak. Ahyrda Hezreti Isa aleyhisselam asmandan Hezreti Mehdi pitadan dünýä gelip ýeriň ýüzünde şony bilelikde öldürip, hatda şu ýeriň ýüzünde şeýle bir ýehudiler öldüriljek diýip Pygamber aleyhisselam indi gaça-gaça beýläk-şeýläk her ýere gaçjaklar, ahyr birde bir bagyň yzynda bukunjaklar. Garkat diýýär adyna. Şo Garkat diýen bag başga bagla şo bag keplejek diýýär. Diňe şo bag keplejek-ä diýipdir Pygamber aleyhisselam. Bag keplejek diýýär, daş keplejek diýýär. Ha, şuporun Malahym dilsiz zatly şoporun ýaňky aýdylan keplejekler ki näme, gel meň, eý musulman, gel meň arkamda ýehudi bar, öldür diýip aýtjak diýýär. Onsoň şuň hakykaty nämeka, şi şuporun näme iş etmelika? Indi sen şu günki gün şu wagt şu Gazzaň gürrüňinde biz hakykaty aňlap durus. Ki men ýaňy habarlarda okydym, nauzubilla, Şu wagt şol sähýunistler şo tada başagaýlap durlar. Ol adam öldürenlerinden başga ki köpüsi oglanjyk, häli gün şindi depeden bomb goýup durlar. Indi ejizliginden şol işleri ejizliginden etýärler. Şol işleri näçärliginden etýärler. Näme etjek kim bilenok o tada mujahitler bilen garşy duran nabarha ummalyka atyp dargap ugur çaşyp baryp yza gaçýarlar. Indi şu näme etjegini bilmäni umumy musulmanyň üstüne bomb guýup dur. Indi näme niýete münüpdirler diýýär. Indi Hudaý saklasyn bombe atom gurjak diýip aýtýarlar diýýär. Indi şijre bir nejis, bir habis, bir şijre bir teleke şu sähýonistler ki Allah gorysyn ýani hiç bir mähebbet, şefagat, hiç bir ynsanyýet diýen zat şularda aýtgyçlarda ýok ýani. Ki öz gürrüňlerinden siz eşidendirsiňiz bilýäňmi? Ýehudi şol sähýonistlerden başgalaryny Aslan ynsan bilen akly ýani bizneseni aslan ynsan bilen akly şupur bir gezip beren bir heýwan sypat ynsanlar iki bar ahim iman a iman imandan bärde adamzatda bir wejdan diýen bir zat bar şo wejdan eke sen görseň heýwanda da öz bibine gezek galsa bibiniň aryny alyp mazlumyň hakynda bar ahim şoňa bar ahim kömekçi bolmaklary bar hudaý saklasyn şularda şo wejdan ynsanyýet diýen zatdan ökülen Ýitip gidipdir gardaşlar men. Hudaý Taala Allah da towfyk bersin ýani ýüregiň gynanýa inçeme arap musulman döwletleri bar. Gudrata gezek galsa aňrybaşa öz nowunda ýetigdi. Eger eger hiç haýsyndan bar ahyr suratynda. Hiç bir iş edenakdy ýani. Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär bilýäňmi? Gury endişe iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa diýýärler. Ýöne beýtmeli, şeýtmeli, öýtmeli, hawa, hemmesi gowy zatlar. Hawa. Etmelini bilýän adam kän, emma gury endişe iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa diýýär. Meýdana yslamyň dälisini tapmaklyk şu günki gün Kuran üçin, din üçin, Yslam üçin däl diýipdi men jany malym feda bolsun Allah üçin. Jelle Jelaluhu üçin, din üçin diýip duran dälini tapmaklyk gynanakda kyn bolguly, ýagny şol Filistiniň hakynda, Gazzanyň hakynda. Olar hem ki wagan Allah ýolunda jan berjekler, mal berjekler, gitjekler, olarda gynansak-da şeýle bir daryň direň ki ýol açylmandyr gynansak-da. Aýtjak bolýanym şol döwlet başlardan dogry däl tapylmandyr, hakyň dälsi, diniň dälsi. Allah ta soňumyzy haýyr etsin. Bolup duran ýagdaýa çyndan ýüregiň gynanýar ýagny. Indi baraýyn bu gije sorag jogaba. Kän sorag bolugly töwerekden. Meňem elimden gelýän iş şu dogrusy. Molana Eşref Ali Tahanewi rahimehullah biziň ulakan ulamalarymyzdan, Dýubeniň ulamalaryndan şu tiresinden. O diýipdir da, din ugurda zähmet çekmeli bolsaňyz, näme etjegiňizi bilmän durmaň diýipdir-de. Eliňizden näme gelse şony ediň diýipdir. Allah Taala eliňden gelmeýän zady saňa ýol açar diýipdir-de. Onsoň diniň ýoluny bir bir ýola meňzetipdir diýýär, şeýle uzak ýol, iki gapdalyna bag ekigili, şeýle ýol, iki gapdaly şeýle bag ekigili. Ony bärden gözläňde şu baglyk, iki gapdal ýol baglyk ýer bar, ýoly, iki gapdal baglyk, ýoly gözläňde hol öwsüp bagly görünýär-de. Ýol görünmeýär. Baglymyka diýýän, öwe gitýäň ýol açylýar. Öwe gitýäň ýol açylýar. Öwe gitýäň ýol açylýar. Şonda ol ýol tukuryp durar Ýöne bagla şoňa ýol ýok galagat köke diýýär. Diýanat ýolda-da şeýle musulman doganlarym. Biziň her gaýsymyzda bir borç bar. Allah Taala bize şi dine kömekçi bolmaklygy borç edip goýupdyr. In tensurullaha ýansurkum. Eger kömekçi bolsaňyz men-de kömekçi boljak diýipdir. Alyp barýan ýoluňy sabyt gadam aýlandyr diýipdir. Oňam şu taýdan inşallah her gaýsymyz Elimizden gelýän işi edeýli, elimizden gelmeýän zatlary Allah tebarek we taala niýetimize görä, yhlasymyza görä özi hetmi musulman doganlarym bize ýol açar inşallah taala. Meňem henizekçe ýagny bu-da bir elimden gelýän iş elhamdülillah we minne. Umyt bar Rabbim Allah tebarek we taala menden-de kabul etsin we soňumy iman etsin halys iman bilen Allah jelle jelaluhu sataşypda ebedi jennetinde hemişeki ýaşamaklyk nesip etsin. Hop, indi baraýyn soraglara. Owalky sorag bi bir basyrgyly ýatan ýagdaýyň soragy. Elbetde, umumy musulmana bir ulakan bir sorag, o-da şu ki, nikahly aýalyň bilen günde näçe näçe sapar rugsat bar, şu suratynda bir düşekdeş bolmana diýip sorapdyrlar. Pygamber aleýhissalam-da şuň hakynda zenanalara gaty tabşyrypdyr. Türkmen il arasynda şol zenanaň eli hamyrda-da bolsa diýipdir-de. Şuny hadysdan, şu düzgünden çykarypdyrlar. Pygambaryň kefinden çykarypdyrlar şulary. Ýa düýäň üstünde-de bolsun diýipdirler. Haýsy bir ýagdaýda zenananyň jany sag, keýpi kök bolsa, ýagny meriz hal däl, ýarawsyz däl. Hawa, bir ýagdaýlar bolýar. Hawa, ýagdaý ýok ýagny. Emma ýok, jany sag, keýpi kök bolsa, erk adamsy her wagt, her zaman suratynda şol özi adamsy çagyrsa, şoň boýnuna borç, hetmin şoň şu suratynda bar ahym hajatyna, şu suratynda bar ahym ele-ýak çelmemeklik. Elbetde o tarapdan erk adamdan ne gerek ýaňky aýdanym. Şe bir ýagdaýa seretmeli, ýadawlygyna seretmeli, meliligine seretmeli, ýetişmän duranlygyna seretmeli, haýsy bir ýagdaýlara seretmeli, hulasa bu bir ýaşaýyş, şu zady Hudaý tebarek we taalanyň bir bir-birine kömekçi edip goýan ýoly, şu suratynda jan sag, keýpi kök, şu suratynda adamsy düşege çagyran wagtynda zenanasy gaýra durmasynlyk. Hadysda gelýär ki, eger zenanany adamsy düşege çagyrsa diýipdir, Pygamber Hudaý aýdypdyr. Oşa suratynda o-da jan sag keýpi kök, gelenak. Perişdeler ta daň atýança şol adamy, şo zenanany lanet edip durar diýýär. Şoňa betdoga ederler diýýär perişdeler. Nämeden çürin ki, şo bu bir oňa bir borç ol. Oňa bir borç. Watan şu günki gün jamaada-da, il arasynda-da şu ikilenji aýal aljak, ikilenji aýal aljak, ikilenji aýal aljagyň dawasy ýüzden ellisi şu zatlaryň üstünde tapylýar. Daşaryna görýärsiň. Her porum daraň diýlen geýip berelle bar. Her porum bolup berelle bar. Her porum erkegiň ünsüni özüne çekýänle bar. O-da ünsüne çekenden soňra, ol-a haram diýip Hudaýdan gorkup ondan gözüni ýumýar. Bir gözüne düşse-de bar ahym ýüregindäkä doly weswese bolýar. Şu suratynda öz halalyny şu suratynda şeýle bir işe çagyranda o-da jan sag keýpi kök gelmese şuň yzy urşa barýar, dawa barýar, kinä barýar, kudurete barýar, talaga barýar. Owarsaň-da bar, owarmasa-da bar ahym şol ikilenjini aýaly aljak diýip tutýany köplenç şundan çürim. We çebesa erkekler bar. Şu meselede aýallylary kemçilik edenligi derekli gidip hol zyna mubtala bolýarlar. We nagadar Hudaý saklasyn ýagny bir Hudaýdan gorkmaýan nagadar zenanalar-da bar ki adamsynyň gidip nauzubilla zyna edenine razy emma şu ikilenji aýal almakdan razy däl. Ki geçenki jeset aýtdym-a men ikilenji aýal aljak bolsaň hop sen ýagny öz gyzyň üstüne biri köreken bir gyzy getirse heleý getirse sen näce bolarsyň razymyň? Imanyň razy boldy ýa? Razymyň? Narzamyň? Narza bolsaň biz onda sen özüň razy bolman duran zadyňa näpol öz aýalyň hakynda etjek. Razymyň? Yslam razy bol diýipdir. Düzgüni bar bolsa aýry öýi bar bolsa zady bar bolsa aýry razy bol diýipdir. Hop razy bolsaň näpol saklamaly? Şu öz gyzyň üstüne biri gelende näpolmy şoň saklamak isleýärmisiň musulman dogan? Şo polmy ikilenji aýaly saklamaklyk gerek. Başarmaýarsyňmy? Almaklyk halal däl. Dogry düzgünde saklap başarmaýarsyň musulman dogan. Şu bir aýal almaklykda musulman dogan maňa saňa ol kamyl günäkärçilik. Onsoň şu taýdan muň hakynda şerigat bir belli bir san bellän zady ýok. Zenanaň keýpi hoş, jan sag, hawa, adamsy şu suratynda baryp söhbetdeş bolmaklyga çagyrsa, elinden gelip duran zat bolsa musulman dogan o zatlary gaýra durmaly däl diýýän. O-da bir Hudaý tebarek we taalaň biziň şerigatymyzda şuny bir bir sogap edip goýan zady. Pygamber Hudaýyň ýanynda bir zenana gelýär-de. Ýok, bagyşlaň, ýalňyşdym. Bir erkek adam gelýär. Bir erkek adam gelýär. Şonda soraýar, ýa Resulallah diýýär, şu adamzat öz zenanasy bilen söhbetdeş bolsa, şoň sogaby barmy diýipdir. Pygamberimiz şony sorapdyr. Pygamber Hudaýam diýipdir, Subhanallah diýipdir. Subhanallah yslam dinimizde bir geň galyp aýdylýar. Subhanallah diýipdir Pygamber Hudaýam. Meger bir erkek zyna edende günäsi ýokmy? Hawa. Oşa suratynda şu şerigat halal nikaň bilen şu suratynda söhbetdeş bolmaklyk musulman dogan bu bir yslam dinimizde Allah razy bolsun salyh owlat döresin bizden bir yslama dine hytmet etjek adam döresin şu ýagşy niýetler bilen musulman dogan bu bir yslam dinimizde bir ybadat şu suratynda bar ahim başky ybadatlarda ýagdaýyňa görä Şuparym, namaz bolsun, araza bolsun, tähejjüt bolsun, gaýra durmaýas, sogap gazanjak, Alla ýakynlanjak, günäkär boljak ýa diýip, aýn suratynda, bu hem Hudaý Tagalaň bize goýan borjy, we şuny hem barahym suratynda arkalaşypda barahym, sag-aman öz zenan oglan-uşagymyz bilen ebedi jennetde ýaşamaklyga alada etmeklik gerek inşallah taala. Biraz tesbirini dogurlaýyn. Hop boldy. Adam bir musulman doganymyz gelmeklige alada etýärsiň bir göreýin kim Hawa Isajan Isa ak gara gözüm internet zeýif bolýa hawa gelmeklik kyn bolýa ýöne men şu wagt seň adyň internet zeýif bolýa suratyny barasam kabul etmeýä göňe ýagny getirmeýä sizi gynansakda hawa şu wagt ýaňy gurdum ýene-de şu wagt gurdum kabul edenak gynansakda hop startdan-da Tiktakda bir gözläp çykaýly. Hawa şeýle. Köp adamlar goşulypdyr. Hudaý Tagala kabul etsin hemmejigimizi. Hawa şeýle. Inşallah men öňde e, daşary ýurtdan bolan soraglar olara jogap bereýin. Inälekem e, men habarlaşdym Muhammet Janna bilen. O da inşallah gelse soraglar bolsa daşary ýurtdan bolsa inşallah orada bilsin jogap berer inşallah. Ikilenji sorag, elbetde muňa owal-da jogap berildi, aýrylanyň yzynda, aýrylanýar, aýrylanyň yzynda diýip, bir adam öleniň yzynda diýip aýtdy olar. Aýrylan adamyň yzynda, ölen adamyň yzynda ýas tutmaklyk tertibi diýipdir. Ýas tutmaklyk tertibi näme? Bu bir düýeýi her kimiň öýüniň öňüne çökýär. Muň çökmejek ýeri ýok. Gatar bolar, gatar. Gatar aýlanýar, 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 şo öz yzka durak ýerine barýar, münmeli adamlar münýär. Ölüm ajalynyň gatary şol aýlanyp gezipýär. Şo münmeli adamlar-da her günde ýüzlerçer, ýüzlerçer şoňa münüp durlar. Bizem nobada dus, bizem şoňa münjek. Şol düýe bir günde öýümiziň öňüne ätbin gelip bir gün çökjek. Onam bir ýer şu wagt. aýrylanda, aýrylypdyr indi. Hop, owal başdan şol jan çykjak wagtlarynda näme etmeklik gerek? Bir öýden haýsy bir adam bilýän bolsa özümiz öwreneli Kuran okymaklygy. Kuranyň haky şu ki azyndan az biz ýyla iki tarap şu Kuran hatm etmeli. Bärde öz gerek zatlarymyzy okymaklyk Pygamber Hudaý salam öz mübarek hadysynda gelipdir ki ýaňky ölüleňize Ýasin okyň diýýär. Ýöne bir adam öljek bolup durka Ýasin okymaklyk näme? Şonuň janynyň, ruhunyň ýeňil çykmaklygyna sebäp bolýar. Ýasin okymaklyk, oşa suratynda şol ýagdaýlara düşen adamyň gapdalynda oturyp-da, şoňa telgin etmeklik. Telgin diýenleri Lä ilähä illallah, lä ilähä illallah, lä ilähä illallah diýip dur, aýdyp durmaklyk. Lä ilähä illallah, Muhammedur Resulullah diýip şeý aýdyp durmaklyk. Şoňa aýt diýmeli däl ýöne şu zat. Şol öljek bolup duran adama aýt diýmeli däl. Ol şu zada daryň diýlen wagtynda, ol bir jan çykmaklyk bir kyn zat, başga bir ýagdaý oňa gelip duran ýagdaý, oňa hiç bir agram salmaly däl, diňe şo zada bir adam aýdyp durmaly. Hoşa suratynda soram jan hulasy şu towukdan, ondan soňra baldyr, ondan soňra dyz, ondan soňra but, ondan soňra şeýle göbek, gursak şeýle gelip-de ara gözden şu başdan çykyp gitýär ruhum, ruhumyz, hem şonda göz açyk galýar, şony gözläp galýar, şonda gözi şeýleje ýummaklyk gerek, agyzy açyk galan bolsa onda şeýle Şonda daňmaklyk gerek, ony çalamykda näme etmeli? Daş-töwerekdäki bir ýugyň ugruny bilýän zenana bolsa zenanalar, erkekden bolsa erkekler şo suratynda bar ahym şolary habar etmeklik gerek. Oň bu tarapdan-da çil çaga oglan şo kop enesi aýrylypdyr, atasy aýrylypdyr, dogany aýrylypdyr, gaty bir gynandyrýan zat, ýöne yslam dinimize görä şo tada gygyrmaklyk, çygyrmaklyk, ýüzi-gözüňe urmaklyk, goşa-toýnak gursagyňy ýyrtmaklyk, saçyňy ütmeklik, bular küllen musulman doganlar haram zat, Pygamber sallallahu Leýse minna, meniň ummatymdan däl diýipdir küllen. Meň ummatymdan däl, kim ol men şakkal jüýub, ol iki gursagyny ýyrtýar kynçylyklarda, musybatlarda diýipdir. Wa-darbel hudud öz ýaňak ýüzi-gözlerine urup, şu suratynda aý-waý edip baran, ahy-nala edip, gyk-çyg edip aglaýan adam, erkek-zenanlar aýatda zatlarda, olar meň ummatymdan däl diýip durupdy aýatda. Olam şu taýdan şol ýalak bir ýagdaý bolanda, bilmän elbetde gygyrýandyr, çygyrýandyr, olary köşetmeklik gerek. Ha, höre-köşeläp, Allah kuwwat berip şu suratynda imanly adamlaň etmeli işi näme? Ellezine iza asabethum musibe, başyna kynçylyk düşende kalu inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Biz Hudaý üçin Hudaýa öwrülip barjak diýipdir şu suratynda oturmaklyk, aglajak-da bolsa göz ýaş edip aglamaklyk. Goşa suratynda bar gyk-çyg etmän aglamaklyk. Şoňdan soňra doganyňdyr, öz bileje aýal doganyňdyr, daýzaňdyr, ýene bir zatdyr. Şolar-da bar saňa gelip Allah kuwwata geleniniň aýby ýok elbetde. Başdaky bütin iliň zenanalary Obaň zenanalary öz eneň mahmana, daýzaň ma, olar ejekeň ma, bileje barakyň garyndaşlaň ma, olaň gelip-de siziň ýaly oturan aýyp ýok, lan emma obaň heleýleri sürde-sür biz aýat berjek palan diýip gelmekligi kitaba görä dogry däl musulman dogan. Ýa biz aýat aljak diýip biziň zenan oglan uşaklarymyz aýat aljak diýip oturmaklygy dogry däl. Wagtyky bilen oturmaklygy dogry däl, olaň hem gelmekligi dogry däl. Bir wagtdan soň aýda annada telefon gurar, sms iberer, internetiň üstünden Gulaklaşyp düşse Allah kuwwat beran bol ýöne zenanlaryň üşen ýerinde gynansak-da bir gowulyk tapmaklyk kyn. Kitabyň şol aýdanyny bol. O erkeklerden-de şeýle soram ýuwga salarla, kitaba görä ýuwarla, ondan soram bir gürrüň bar, aýagy bilen çykarmalymy, ýaňky salajan. Kellesi bilen haýsy bilen çyksa çykamaly, gawuşsa kelle tarapdan öse çykmaklyk. Ony eden bilen aýby ýok, aýak bilen çykanda bilen-de ýuwga salypdyr, getirip türkmen il arasynda ýaňky Salajany şeýle oturyp göň galdyryp goýýandyrla. Üç sapar dagy kitapda ýok zat, bärde bir edilip beren zat, bu zatlardan toba etmeli, göwrämizi çekmeli. Sadaja şeýle alyp gaýtýanlar, zenan oglançakyň hürde-hür çykmasy bar, daýawrak erk adam, bir däne sim agajyda ýanakynam gardaş aňyrda dur diýmeli. Zenanlar şony saklap bolar. Ha, daýawrak Erkek adam öýe bermeli, heleýleri öýe salsynlar. Ha, jynadaň yzyna düşüp gelýändirler görseň, heleýleri öýe salsynlar. Otursynlar öýde, şo dogrusynda, otursynda erkek adamlar gelerler. Allaha aman, öz täýin eden adamlaryna görä jynaza namaz okaýarlar. Jynaza namaz okaýandan soň, Esselamu aleýkum we rahmetullah. Esselamu rahmetullah. Türkmen il arasynda şeý eliňi galdyryp doga etýändirler. Kitapda şi günäkärçilik diýipdir, etmeli däl. O näme etmeli däl, şo pygamberimiz etmäpdir. Düşen namaza bir arkam okaýas, iki arkam okaýsaň namazyň dogry diýýär. Näme diýdi? Namaz artdyrýaň-da, namazyňy artdyrýarsyň. O-da jynaza namaz, jynaza namazy artdyrdygyň bolýar diýýär. Moleli Kary rahmetullahi aleý Kitabul Jenaizde şuny açyklap aýdypdyr. Ençeme kitapda-da gelipdir. Kime delil gerek bolsa men ibereýin. Dogry däl. Ondan soň türkmen ilatynyň şu zada oturyp tebärek okymalary bardyr. Ýene bir zat okymalar, bu-da kitapda ýok musulman dogan. Öli we-de üç zady pygamberimiz eglemäň diýipdir-de. Gyz ýaşyna ýetse, aňyrdan bir daýaw adam gelse, salym adam gelse, gyz ýaşyna ýetse gijä goýmaly däl, namaz wagty gelse gijä goýmaly däl, we jynaza teýýar boldum gijä goýmaly däl. Çalahymjak daw adam bolsa jennetine garşy gowşurmaly, teleke-de bolsa başdan barhyn şo tawmalydan. Jynaza okyldym hawa, salam berdim hawa götermeli şu durşuna. Göterilýär. O türkmen il arasynda palany ol palany näce adam, ýagşy adam diýmeklik bu-da kitapda ýok musulman doganlar. Bu-da bärden bir türkmen il arasynda bir döredilen bir zat. Hadysda bir zat bar. Kehmany pygamberimiz bir adam yzynyň ýagşy adam diýilse diýipdir-de, sorap şaýatçylyk almaly diýen gürrüň, beýle bir kitabyň tertibi däl musulman doganlar. Onsoňdan Soram alyp gitýäs gölegçä, gobyrçylyga, mazarçylyga. O şu tada kitaba görä gömmeklik. Zenana bolsa, zenanany etek tallamaly bolsa, şonda öz mähremi bar, dädesidir, öz bileje erkek dogandyr, öz bileje daýysydyr, öz bileje agasydyr, şola Şo tak barahyn girmeli başga adamlar şu tak barahyn şoň bedenini şeýle elleri göterip saldyrmaly däden muňa namys etmeli heleýiň şeýle çadyr tutýandyrlar perde tutýandyrlar şo näme şol hejabyň gürrüňi mähremiň gürrüňi namähremiň gürrüňi ki gynansakda türkmen il bu günki gün onşa göre salajak bolanda barahyn şu dogrusynda oňa çadyr tutýardy halinki biz bärde öz namysymyza gaýym bolmak O gürrüňe girmäýin. Onuň şu suratynda gabyrdan salýarlar, zada lahat edipdirler. Bärde gargydyr, haýsy bilen goýýarlar, gömýärler zat diýýärler. Gabryň-da beýikligi bar, düýäň örkeji bar, düýäň örkeji. Düýäň özi ýa-da düýäň örkeji ýalyk etmeli-de. Şony ýalyk şony galdyrmaly. O türkmenler bolsa göň galdyryp düýäň özi oturandan nananaga diýip men gördüm göňräk. O musulmanlaryň kitabyň aýtýanyna görä diýýär. Şo suratynda şu düýäň ürkeji ýaljak galdyrmaly. Galan gumlarda töwerege pytrada bol musulman doganlar. Başdaky gabyrlaryň üstüne-de guýanyň munuň gabyr çöküpdir görseň üstüne guýanyň bilen hiç bir aýyp ýok musulman dogan. Soram şu suratynda olam şu zada bir hiç bir gerekli bilmäni bir Kuran okypda bar ahim şol Gömýärler-ä bilýäňmi? Gömülen soň bir Kuran okyp-da doga etmeklige ejaza bar. Eden eder, etmedik etmer. Etmäniň muny günäkärçiligi ýok. Käde-käde asyl etmeli-dä şony, millet düşünsin baba, şäpin ştada Kuran okyp-da bar ahym palan etmeli diýen gürrüň-de ýok. Etseň ejaza etmäniň mende munda bir aýyp ýok. Ejaza bolup duran zady hetmin etmeli diýseň şonda günäkärçilik bar. Onsoňra Şu tadan gawsy näme? Gawsy şu tada ýaňky meýitiň eýesi bar dany, ogludyr, atasydyr, gelsin dogada şu tada millete ýüzüňiz ak bolsun, Taňry ýalkasyn. Men indi aýat aljak diýip oturjak däl, her kim öz işi bilen gitsin, men öz işime gitjek diýip-de, Taňry ýalka bermeklik, şu tadan çaşmaklyk. Iňki gawsy şu ýerde, iňki gawsy şu. Ýok, ony edibiljekkä, ýüregine gaty gam gelýär, başga dogan-gardaşlaryň geljekleri barmy? Öz öýünde, haýsy bir giňräk otagynda gawşa çadyr bar, çadyr tikmelilerden, eliňden gelýän bolsa, jaýyň bolsa, çadyr tikmelilerden musulman. Goşa suratyny bar ahyn, bir otagda oturmaly, aňyrdan gelen adam, Salamaleýkum diýip girer, imanly bolsun, Allatagala nabraý bersin, baran ýeri görünsin, şu ýagşy doga eder-de şu suratynda. Goşa suratynda üç gün oturmaklyga ejaza bar. Üç gün oturmaklyga ejaza bar. We şu türkmen idaraňkydan şeýle girende oturyp doga, Kuran oky. Sen çykjak bolun falan ejaza Kuran oky. Bu da kitaba görä diýen musulman. Kitap näme diýýär? Kuran oky-da sogap bagyşla diýipdir. Gürrüň tertibiň üstüne. Kuran okyp sogap bagyşlanyň aýby ýok. Ýyly on iki aý bagyşlabermeli. Nefil namazynda sogabyn bagyşla, parz namazynda sogabyn bagyşla, wajyp namazynda sogabyn bagyşla. Hawa, haýsy bir namaz, haýsy bir haýyr-hasenat ölülere bagyşlabermeli, emma kitaba görä etmeli, şerigata görä etmeli. Şu türkmen ilgana girende Kuran oky, çykanda Kuran oky, kitapda şi musulman doganlam ýani ýok ýani. Ýok ýani. Bärden bir tertip döredipdirler. Kuran okyjak adam özi okyp ýogsam bagyşlabermeli. Şu tertip, tertip. Şu soram üç günde soramda Dige oturyp aýat almaly diýen gürrüň ýok, her kim maşyna gitýär, öz işine gidýär. Şu suratynda we aýada-da bar ahim bir barmaly. Şu sada biziň öz kümüşdepemizde Weljan ahun tagsyr diýip biri merhum dünýeden geçipdir. Hom men şoň hakynda bir şu öz Agy Rejebiden dagy gürrüň eşitdim. Biri tagsyr aňyrdan aýatdan gelýän şekilli, bärden-de biri ýa-da aýada barýan şekilli. Şu aýada bir barmaly gürrüňde. Hom ol salam aleýkum we aleýkum salam. Bally niräk barýarsyň? Ol tagsyr men aýada barýan diýip durdy. Aýda barýaň, ho, aýda barýan bolsaň, sen owal bardyňmy onda? Bardym, hä, onda galtamançylyga barýan diýip aýtsana diýipdir diýýär şoňa. Näme? Galtamançylyga barýan diýip aýtsana diýipdir diýýär, Hudaý saklasyn diýýär. Bilýäňmi, şuja günäkärçilik şu. Aýada bir barmaly, boldy otam şo musulman doganlar. Amma gyn bolýar, gyn bolýar, şerigat-da gyn bolýar. Din-de gyn bolýar. Iman-da gyň bolýar. Allah Tagalaň şerigatyna görä-de, Göwün gören jennet görmer diýipdir. Hä, o-da bir zat bolsa, men aýadyň eýesi bolsam, adamda gelip maňa aýat berjek, men tarapyň daýysy bileje, men tarapyň bileje agasy indi aýat meňki-dä, men oturýan üç gün. Munda bir aýyp ýok. Emma ýok, daş-töwerek hemsaýa bir zatlar iki daş-töwerekde olardan aýratyn bir hantama bolmak diýip öwürläp-öwürläp gelip dursun, bijire kitaba görä-de we bir-de ki men üç gün aýat oturmaly diýende men öliň eýesi, men hamana häliden bir gawym aýrylypdyr-da her kim bolsa indi. Şo tada men millete sobhany ertirlik bermeli diýen gürrüň ýok, öýlän naharlyk, agşam şamlyk bermeli diýen bu küle kitabyň aýdanyna ters. Şerigat kitap şuny aýdýar ki, millet maňa gam düşüpdir, narahat düşüpdir, millet maňa iýdirmeli. Neňki men millete iýdirmeli. Hawa. Düýn-de biri öten agşam gijene deň bolup näme diýýär? Malym bar, ygtyýarym bar diýýär-de. Men iýdirjek men diýýär. Seň malyň bar, ygtyýaryň ýok diýýär. Sen eger musulmançylyga görä ýaşajak bolsaň, Kurana görä ýaşajak bolsaň, Allah Taala Kulu weşrebu we la tusrifu. Iýiň-içiň, israf etmäň diýipdir Hudaý Taala. Iýip-içmeklige ijaza bar, emma israf etmek, malym bar, ygtyýarym bar, seň ygtyýaryň ýok israf etmeklige, şerigatyň tersini etmeklige. Baryňmy ber garyplara. Ber muhtaçlara, ber gerekli adamlara. Emma sen şol milletiň arasynda men bilmeýän ad etdim, ýene aslynda hiç zat diýmäýin-le. Niýetiň-de dogry bolsun. Ýarym ýa sogap ýok şuňa. Ýarym ýa sogap ýok. Şerigatda bir ejaza berlen zady bar, şerigatda ejaza berlen zady, şony niýetiň dogry bolup etseň Allah sana sogap berýär. Şerigatda ýok zady sen niýetiňi dogurlamaklyk bilen nirede sogap bolmaly? Düşünip bileňmi sen zady? Şerigatda bar zat, şuňa niýetiňi dogurlasaň Hudaý sana sogap berýär. Şerigatda ýok zat, sen niýetiňi dogurlamaklyk bilen, her bir niýet edeň bilen sogap ýok. Bu suratynda soran şol salamlyk bilen barahym şoň bergisini bermekden azat etmeli. Boşa suratynda wesýet eden bolsa, bergisinden bir zat galsa wesýetini ýöretmeli. Ondan-da bir zat galsa şol e, şerigatyň öz aýdanyna görä, kitabyň aýdanyna görä şu suratynda ýaňky e, mirasy gawulyk bilen paýlap şu suratynda haky hakdara bermeklik gerek. Hop. Tanrı gözel TikTokmy? Senem. Zahrin bul ýazgyly duran soraga men göremok tazy heniz. Şähdi men görmeýän boldum. Hop. Ine. Tadan başga bir sorag barmy göreýli. Instagramda başga duran sorag ýok. Tada bu geljek doganymyzda. Mäne Kemir Osman doganymyz. Näme? Tuname diýipdir. Näme bu tuna ame bolmaly şahsyýetde. Awurdym musulman doganym. Adyňyny klik etdim. Eger gelebiljek bolsaň, beter gowy. Hop, ýene bir sorag. Bir aýal doganymyz durmuşa çykypdyr. Belki biri geldi, bir göreýli, geldi diýem. Salam aleyküm. Ana oglan sesimi eşitýäňmi? Sesim barýamy? Sesim barýamy? Ana oglan sesim barýamy? Indi muňa men wagtym goýmaýyn-da bolýarmy inşallah taala. Etekden bäri ýüzbe-ýüz garşy gelip sorajak bolýarlar, bu-da internet ijaza berenok, diňe şi etekdäki soraglar zatlary ýa daşary ýurt dilinde soraglar inşallah şuňa besende edeýin, şuny ýeterli edeýin. Hop. Bir bajymyz aýal doganymyz durmuşa çykypdyr. Ondan soňam talak berlipdir. Indi başga bir adam zenanasy-da bar, maňa habar iberip dur diýýär, şeýle şeýle, şony nika etjek diýip. Şu taýda maňa bir maslahat berseňiz diýipdir. Maslahat musulman doganlarym şu boldy. Eger biriň ikilenji aýal aljak, ikilenji aýaly boljak bol, awwalky aýaly boljak bol, awwalky aýal aljak bol, awwalky durmuşa çykmak bol. Haýsy bir zat bolsun keşiň haýyr-şerligi belli däl. Şun ýalak ýerde istiharany ýatdan çykarma. Özem maslahatlaşyň. Şol adam näme forma adam, gawy adam, soraň, idäň. Gawy däl diýseler el çek. Gawy bolsa istihara okyň. Men ýaňda ýaňky TikTok-yň-da başlygyna tabşyrdym. Şo şony post edip seplesin inşallah istiharaň gürrüňini gulak asyň. Işdemde iki rekat nefil namaz okyp işiňi Hudaýa salmak bar. Haýyr şerligi şonda belli bolýandyr. Eger haýyr gelse ediň, ýogsam etmäň musulman doganlar. Öňçä maslahatlaşyň, maslahatdan soňram suratynda bar ahym şol istihara bilen şat öwürseňiz biter. Inşallah kabul bolup inşallah. Elbetde bir zat bar ýöne menden bir maslahat ikilenji biriniň barahyn suratynda aýaly bolmaly bolsa şol adamyň barahyn bir mal taýdan gara taýdan gözlemeli bolar. Aýratyn bir öýi bolmasa ballym kabul etmeklige asyl alada etmäweri. Namaza dehretli bolmasa, asyl ýanyna golaýlaşmaklyga alada etmäweri. Namazly dehretli saňa özi sen bir öýde aljak, hawa, şo hemme zat jaýynda hawa, gawy adamda diýdilem hawa, onda şo suratynda şoňa istihara okymaly. Istihara okymaly ki Hudaý teberek we taala şony ýalak ýerde şonuň haýyrlygyny ýa şerligini belli eder. Näme formula ol gürrüň uzak da. Gürrüň uzak şol inşallah ol posty wideony men goýduraryn sepläp inşallah taala şo taýda inşallah taala şony gulaga salsaňyz beter gowy bolar inşallah. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şi, men ýoldaşyma gabanýan diýipdir. Ýöne gyssanýan diýip aýtdyk-da. Ýoldaşyma zenanasy, zaman zenan bir zenana soran zady. Ýoldaşym bar diýipdir, şoňa gyssanýan, gabanýan diýipdir. Biriniň ikilenji aýaly bolmaly. Şoňa gyssanýan. Näpur mundan nejat tapmaly diýipdir. E, fark etmeýär. Haýsy bir adam dostuna gabansyn, dostuna gyssansa, gyssansak bolsun, hemsaýasyna bolsun, Her kim bolsun. Musulman doganlar şu bir dert şu. Fi kulubihim maradun ýürekde bir meriçilikler bolýar. Tekepbur ýalak, bahylçylyk ýalak, göripçilik ýalak ýüregiň meriçiligi. Bir eliň meriçiligi, bir gözüň meriçiligi, hawa. Şoňa men bu dişiň meriçiligi. Bir bu ýüregiň meriçiligi. Allah Taala fi kulubihim maradun diýipdir. Munafyklaryň ýüreklerinde meriçilik bar diýip. Fezadahumullah Marada, Allah Taala onuň mezzetini artdyrypdyr diýýär. Emma biz musulman bolup, munafyk bolmany, Hudaýa görä boljak bolup, ýene nebsimiz bizi bir zatlara bahylçylyk etdirjek bolýar. Ýekeje ýol näme? Doga. Ki, Ýa Rabbi Allah, şu bahylçylygy meň ýüregimden çykaraweri. Näme bahylçylyk etmeli ahyry? Maşyn alypdyr, goý alsyn. Motor alypdyr, goý alsyn. Menden, senden kemelen zady ýok. Hemsaýamyz alypdyr, ýan ýoldaşyň alypdyr, ýene biri alypdyr, goý alsyn, näme aýyp bar. Bizden bir zat kemelsemişdik, bilýäňmi? Osam bar ahym bahylçylyk etseňmişdik. Onda bir jaý barmyşdyk. Ýok, bizden kemelen zady ýok. Kim beripdir? Hudaý beripdir. Hudaý tarapyndan beren zadyny başga kişä bahylçylyk etmeklik bu bir teleki zat. Ýöne bir zat bar, ýaňky aýdan dert dagy, dert gelipdir içeri. Näme etmeli? Doga et. Ki men iki neferden şu aýtym eşitdim. Iki däne erkek adamdan. Ha, biri şoň barahym suratna garaçy oglan, o birde barahym ahunçylyga baran oglan. Ki şolaň ikisi-de maňa bir kep aýtdylar. Şol bahylçylyk biziň içimize girdi diýýär, başga ahun hakynda, başga adam hakynda. Bir erkek heleý ýok, her kim mubtala bolup başarýar muňa. Ýene adam öldürjek şu diýipdi. Şu bahylçylyk şeýle bir zatdy, adam öldürjek adama diýip ugruna gitseň diýip. Hudaý tebarek we taala Kuranda, ine eken sen şu Kurany search etsek bar Kurany. Ine eken bilesin üçin search edeýin Kurany. Ine eken bismillah bagyan. Ine eken bagyan search etsek bar ahy boleli. Getirilmedi. Näme getirilmedi? Ha, depedäki kitap dogrudy. Kurandan goýdy diýdim. Başga bir diýipdir jaýyny. Näme eken? Gelirini. Näme eken getirsin. We de Kuranda şu 8 ýerde da geligi. Kuranda 8 ýerde da geligi. Bagy diýeni bar, ahim bahylçylyň gürrüňi. Göripçiligiň gürrüňi. Mende bolmaly, halkda bolmaly nä diýen gürrüňi. Onam Allah tebarek we taala ştada muhtelif aýatyň Kuranynda näme diýýär wede? Wa mahtelefe fihi illellezine utuhu min ba'di ma ja'athumul beýinat. Ähli ilmiň gürrüňi. Ahun mollaň arasynda gynasak-da, uly kom bir dertçi bahylçylyk. Ortada ilm bar, ja'athumul beýinat, äşgär deliller geldi diýýär Hudaý Taala. Yhtylaf etmediler. Bölek-bölek bolmadylar. Meger Hudaý Taala näme diýýär? Bagýan beýnehum diýýär. Bahylçylyk bar arada diýýär Hudaý Taala. Şu bahylçylyk bar ahyn şu suratynda ine kim tada ýene muhtelif aýatlarda gelýär. Eger aýatynyň birini size aýdyp bermek bolsa men aýdyp bereýin ine kim biraz sabyr ediň. Hawa. Ine kim Sure Şurada 14-nji aýatda we ma teferraku bölek-bölek bolmadylar illa min ba'di ma jahumul ilmu ylym orta geldi. Hanefi mezhep bellije zat. Hawa, Hanefi mezhep bellije zat. Kitapdaky bar zat bellije zat. Akyda bellije zat. Aýadyň tertibi bellije zat. Taýmanyň tertibi bellije zat. Sakgalyň tertibi bellije zat. Hijabyň tertibi hemme zat kitapda belli. Ýene näme üçin hak etdiler Hudaý Taala? Ine kem 14-nji aýat Sure Şuran bardaky 25-nji paraňsynda bagýan beýne Hudaý Taala bakyçylyk bar diýip. Haýsy bir duşman? zadyň aňyrsynda bahylçylyk bolmasa, şo yzyndan ýaraşarlar, gawy görşerler, açylyşarlar. Şo nädip? Oňda niýeti dogry, muňda niýeti dogry. O ýene biraz ters düşünipdir, bu-da biraz şonda ters düşünipdir. Ara gürrüň düşüpdir, ara o men beý, ýo men beý diýemok, men niýetim beýle däl. Hä, şeýlemi ýa, bolýar onda Akgajan, o Akgajan, gel bagyşlap gujaklaşyp durarlar. Emma ýürekde bahylçylyk bolsa, ony dogrulap bolmaýar musulman dogan. Dogrulap bolmaýar. Men aýdamok indi. Hudaý Tagala Kuranda bagýan beýle. Bagy bar. Ýok, şu taýdan bagyçylyk bir dert, heleý bolsun, erkek bolsun, başga bir adama şony gabanýan bolsak, gyssanýan bolsak, ondan nejat tapmaklygyň ýoly awwal-ahyr musulman dogan doga edeli, Ýa Rabbi Alla, meni bagyçylykdan, göripçilikden, Ýa Alla, haýsy bir telekeçilikden galma bolsak, diňe özüne ýalbaryp nejat tapamasak musulman dogan, başga muňa hiç bir ýol ýok ýaly. Bir musulman doganymyz gelmekden aladasyny etýär göräýiň kim ol göräýli. Tada görünip duran adam ýok. Zahyr görünip duran ýalak diýýäňmi? Göräýli. Hop, çykdy ol hawa. Hop, täze bir soraga baraýyn men. Näme kim? Hop, bir musulman doganymyz tada men diýipdir. Daşary ýurtdan men diýipdir-de, men diýipdir, rusça bilýän diýipdir. Rusça bilýän oňa siziň gürrüňleriňize gulak asýan, atam rus, enem türkmen diýipdir. Oşa din yslam hakynda men tahkyk ýapdym, men yslam dinine bara-bara golaýlaşyp barşym, haýyş edipdir, Ahun aga diýipdir, şu öz berýän gürrüňleriňi, zatlaryňy diýipdir, bize-de diýipdir, rusça aýdyp berseň diýipdir-de. Ki, şu islegi men siz doganlarymdan etýän, men rusça bilemok dogrusy, Farsyça bilýän, türküçe-de bilýän, emma wagtym şu gadar bolmaýar ki men farsy gürrüň bereýin. Belli-belli bir gürrüňleri edamasam bar ahy, wagt bolmaýar. Onça-da musulman doganlarym sizden hem tagazam şeý TikTok bolsun, Facebook bolsun, YouTube bolsun haýsy bir ýerde yslam üçin elimizden geljek işiň eger bar aýdylýan gürrüňiň haklygy ýüregiňe düşse suratynda şu zatlary eteginde rusçasyny terjime edip aýaňky bar ahym ol Şol türkmen dilim aýdyp duran zadyny rusça öwrüpde bar şolary bar suratynda aýdypda bar ýazyp başarsaňyz inşallah taala size inşallah bir sadaka jariýe bolar Hudaý taala kabul etse inşallah ulakam bir döwlet bolar öler gider bu zatlar Hudaý kabul etse yzymyzdan zor sogaby suratynda geler durar şu bir diýen gürrüňiň terjimesini perwedin ýapypda şu edejiginde ýazylsa inşallah biter köpden köp peýda bolar inşallah. Hop. Ýene bir sorag. Musulman doganlarymyz biri sorapdyr, jyn bilen şeýtan näme tapawuty bar diýipdir. Ýa ikisi-de bir zat diýipdir. Sorag näme aslynda? Jyn bilen şeýtan ikisi aýry-aýry bir zatmy ýa ikisi bir zatmy? Dykgat ediň göze. Kurandan men bir aýat yzarlaýyn. Näme ekenem? Kuran. Näme çenem ony getirsin. Bir şeýle bir ses çapaýyn. Näme eken? Geldi näme eken? Näme eken musulman doganlar? Sure En'am 111-nji aýat. Allah teberek we taala jyn bilen şeýtanyň parhyny ýoklugyny şu taýdan aňlap bolar ýaly aýtdy. Öňçe türkmen dili bilen aýdaýyn. Wede jyn Diýenlere özi bir mahluk, ynsanmy, jynmy? Ynsanmy, jynmy? Emma şeýtan diýenleri jynlardan-da bolup başarýar, ynsanlardan-da bolup başarýar. Düşündip bilýärmi aýdýan zadym bolýar? Jyna, jyn-da, ynsan, jyn. Ol-a başga mahluk, biz-de başga mahluk. Bizi palçykdan, gumdan ýaradypdyrlar, olary oduň uçgunyndan ýaradypdyrlar. Olar ähli biz ýalak är-heleýlik, erkeklik, zenanlyk, güruh-güruh, bölek-bölek, her jamatdan olarda-da bar, uruş bar, hemme zat bar olaryň arasynda. Şundan sure jyne göre okyp görseňiz açyklanar gürrüň. Onsoň jyn-da başga bir mahluk, ynsan-da başga bir mahluk. Emma şeýtan diýenleri jynlardan-da bolup başarýar, ynsanlardan-da bolup başarýar. Şeýtan näme? Eý şeýtana, eý baude, Allanyň rahmatyndan daş bolup, imandan daş düşüp, Kurandan daş düşüp, yslamdan daş düşen adamlara Hudaý tebarek we taala Kuranda näme? Şolara şeýtan diýip durlar. Ine kim? 110 ikinji aýat Sure Enamda Allah Teala näme diýýär? Ve kezalike şu form ja'alna aýlandyrdyk likulli nebiyin her bir pygambara aduwen duşman goýduk diýýär Hudaý Teala. Kim ol? Duşman kim? Şeýatinel insi wel jin ynsanyň şeýtanlaryndan, jynlaň şeýtanlaryndan. Ynsanyň-da şeýtanlary bar, jynyň-da şeýtanlary bar. Ynsanyň şeýtanlary kim? Jynyň şeýtanlary kim? Şolary ki, Hudaý bilen pygambara. duşman bolup gezip ýörler. Yslamy kabul etmän gezip ýörler. Belki yslama tersine tebligat ýapýarlar. Inänekem 112-nji aýat Sure Enamda Allah tebarek we taala şeýatynil insi wel jin ynsanlaryň şeýtanlary şolar diýipdir we jynyň şeýtanlary diýipdir. Olar ki din diýýän duşman. Olar şo taýdan jynly aýry bir mahluk, ynsan aýry bir mahluk. Elbetde ikisinden-de şo kafirlara şolar näme diýýär? Hudaý tebarek we taala Kuranda şolara suratynda şeýtan diýipdir. Tahny bar edi, dogrulaydy. Tahny näme kep geldi. Bu jaýy üýtgetdi, muny dogrulaydy. Sag durmaly. Bu da sag durmaly, näme tapmaly. Sag sorag beripdir, göreli. Näme kep. Alamaty sehr. Tada musulman doganymyzyň soragy şu, jadu bolan adamyň alamaty näme diýipdir-de. Bir adama betdoga Doga berlende çyn bolsa, şoň alamaty näme? Ýüregi howsala bolýandyr. Bir ýerde oturasy gelýän däldir. Işe gidesi gelýän däldir. Işe barsa durasy gelýän däldir. Gije ýylan, syçan, aňry bäri zat şu suratynda kän dişine girýändir. Şoňa meňzeş bir bir görseň güýçlüräk bolsa, jyn içine-de girse, emma indi gök-gök zatda-da bolýandyr. Hawa. Şular hemmesi şu jadu tilesimiň alamatlary. Otam türkmen il arasynda men iki nefer tanaýan, iki nefer ekebaş suratynda türkmeniň ak gyljagyndan ýa alsa, o-da berseň, bermeseň-de bermen diýip duran adam ýok. Şo suratynda iki nefer tanaýan, biri beluşlardan, biri-de baryp türkmen doganlarymyzdan. Kim musulman dogan şeýle bir mubtala bolan bolsa, kynçylyga düşen bolsa, inşallah taala telefon nomerlerini menden alyp başararlar, adresini alyp başararlar. Oşol gün inşallah taala ýalaryna barsaňyz inşallah açyşarsyňyz gidersiňiz. We okymaly dogada bir wa jadu bolmasyzlykdan üçin doga bar Kurandan we bir-de jadu bolan adamlara doga bar Kurandan edilmeli zikirler bar. Şonuň bereketine sawlar gider. Kime gerek bolsa inşallah taala men ony suratyny barahym perwedini ýapdyrdym. Ha jadu bolmaklygyny öwrene geçjekmiň? Kän saňa doga berilýärmi? Gel inşallah men saňa şoň nusgasyny bereýin, saňa hiç kim jadu edip başarmar. Eger jadu bolanyňy aňlaýaňmy? Şu suratynda ondan nusgasyny bereýin, şoň bereketine hiç kim aýagyny ýykylyp berme, ola Hudaý ýykyl, inşallah taala ondan beter kabul bolar. Ony ýalak bir haýyr doga alanyň boýun onda-da bir aýyp ýok, ýöne asylky özümiz düzelmeli. Şu suratynda. Hop, ýene bir sorag, o-da musulman doganymyzyň aýdan gürrüňi ki, men dişimde jennete girdim diýýär. Haç farzymy bitirdim diýipdir. Bi mundan näme aňlamaklyk bolýar diýipdir-de, gawy diş gawyň alamaty-da, dişiňde jennete girseň, şu suratynda Mekgäni görseň, hakkany ulamalary görseň, ýap-ýaşyl owadan derýa görseň, diri kepir çapak görseň, şoňa meňzeş Başga ýap-ýaşyllyk görseň, jynsy gatnaşyk görseň, dişiňde şu gawy zatlar görseň, bula gawyň alamaty, dogrulyň alamaty, öçjekligiň alamaty, öçjekligiň alamaty. Ýok, dişiňde ýylan görseň, syçan görseň, ot görseň, şoňa meňzeş gury kebir çapak görseň, şoňa meňzeş akyp barýan laý, lakyrdap duran suw görseň, bu zatlar dogryň alamaty däl, şolar bir Geljekden bir habar, öz bolup berşimize, ýa etjek mamlamyza, ýa etjek nikämize şu zatlar bir alamat ki, şu zatlara göwrämizi çekmeli, ýa şu zatlardan ýaňa ilerlemeklik gerek musulman dogan. Hawa. Kitada ýene bir musulman doganymyz haýyr-doga isläpdir. Haýyr-doga isleýänler kän musulman dogan. Owala şoň özi Allahumagfurlyň özi hemmesi bir-biriňe doga. Allahumagfirli ýa-la meni bagyşla. We li walideýe enem atam bagyşla. We li ustady ýa-la ylym atamma onda bagyşla. We li jemi'il mu'minine wal mu'minat tamam i mu'min erkek mu'min zenanlary bagyşla. Wal muslimine wal muslimat tamam musulman erkek musulman zenanlary bagyşla. El ahýai minhum ýa-la diri bolan bolsun wal amwat ölüp giden bolsun hemmesini bagyşla diýip barahym Allahumagfirliň özi doga. Allahumma salli we doga, Allahumma barik dogaşlaryň hemmesi bir-biriňe doga musulman doganlar. Onsoň şu taýdan bar hem biz bir-birimize doga kemimiz ýok. Aýtjak bolýanym, doga her şin bir-biriňe edilip dur. Bir-birinden has tagazaý doga edeniňde munda-da bir aýyp ýok. Hazreti Omar razyýallahu anhu haja barýarka, Hazreti Resul aleýhissalam ulakan bolup, ýa la tensana Fi duaike ýa ahi ýa uhaý diýipdir. Eý doganjygym Omar, hä, sen-ä Mekgä barýarsyň, meni dogamdan ýadyňdan çykarma diýip, Pygamberimiz talebe doga edipdir. Munda bir aýyp ýok. Ulakan adam kiçilikden talebe doga etsin, kiçijik adam ulakandan talebe doga etsin. Munda bir aýyp ýok. Elbetde aýtjak bolýanym men başga bir diýjek bolýan-da, doga edilipdi. Ýaňky Häkim dessany gelýär Tezkirül Öwliýada. Oweýsi Kareni rahmetullahi aleýhiň ýanyna, şoň ýanyna Hezreti Omar, Hezreti Ebu Bekr bilelikde geldi diýýär-de. Onuň uzak bir dessany bar. Oňam oňa doga et diýipdirler-de oňa. Doga et bize diýipdirler. O näme diýipdir bilýäňmi? Men her namazymda tamam imanly erkek gelýär doga etýän diýipdir. Sen şolaň, siz şolardan bolsaňyz-a men dogam barar size. Ýogsam men dogam haraplaşar diýipdir diýýär-de. Sonra ötdi sana doga etjek ki kullu ummatyň hakynda. Aýtjak bolýanym biz asyl imanly bolup gezsek, tamam imanly adamlaryň dogalary bize nesip etjek musulman dogan. Ýöne bir zat bar, bir isle doga isleýände iki däne ýetim çagam bar diýipdir musulman dogan biri. Suratynda bar Dubaýda ýaşaýan, näsi aýryldy. Işim oňanak ahun aga, yrsgylym açylanak diýýär. Dykgat ediň oda yrsgylyň açylmaklygy diňe doga bilen bolmaýar. Bäş wagt namaz Namaz iş bitirer, binamaz işi ýitirer diýipdir. Bäş wagt namaz jaýyna girmese saňa bar ahym her kim doga eder musulman dogan. Bolmaýar. Şo Hudaý Taala Kuranda aýdyp goýupdyr. Wa men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten zanka we nahşuruhu ýewmel kyýameti a'ma we men a'rada an zikri Allah Taala Kuranda aýtýar, her kim meni Allah Taala görä bolmakdan ýüz öwürse, namazdan ýüz öwürse, namaz jamatdan ýüz öwürse, şerigata görä bolmadan ýüz öwürse, günä bilen äşgär ýaşasa, näme etjek ýa Allah? Fe inne lehu ma'işeten zanka bişek onuň ýaşaýşy daraň-direň bolar, yrsgalynda bereket bolmar, ýüzi-gözünde nur bolmar, Çemçe bilen ýygnanyny çanak bilen dökerler. We nahşuruhu ýewmel kyýameti a'ma, ertir kyýamat gününe gopanda gözler kör gopar diýer. Gözler kör gopar diýer. Kale Rabbi lime haşerteni a'ma. Ýa Rabbi Allah men nädip gözüm kör gopdy? O dünde gözüm bardy. Nädip kör gopardym diýip adam algyr boljak. Allah Taala aýtjak hawa şeýle şeýle. Saňa hak geldi. Dogryny aýtdylar. Namaz iba, namaz jamaat iba, şerigat iba, halal iba, haram iba, hijab iba, mährem iba, Şerigat bar diýip aýdylanda sen ony haky görmekden kör bolduň, hakyň ýoluna gitmekden kör bolduň, bu günki gözüň kör bolmaly diýip aýtdy diýýär. Onsoň şu zat Hudaý saňa aýdan näme boldy? Wa men a'rada an zikri. Hudaýa görä bolmasa ýüz öwürseň, ýaşaýşyňda bäri bäş wagt namaz bolmasa, metjit barka metjitden galsaň musulman dogan, saňa bar rahym her kimde doga edersiň, yrsgyňda bereket bolmaz. Onam şu däl nusgaçy musulman ogulym. Namaz okaýarsyňmy? Metjitden galypdyrsyň diýeli, ýa ýaňda metjit ýok diýeli, ýa metjitde bolsa metjidiň ymamynyň ozry bar. Kyraaty dogruda eli okyp bolanak diýeli. Hawa, namazy äwwel wagt oky. Şu azan çekildimi, hawa, goý baş işleňi. Şony öwe sal, Hudaý seni öwe sal. Azan çekilip durmy? Git, Allahu Ekber diýende, Hudaý ulakan diýip durka, bar bäş wagt namazyňy otur-da doga et, osam işiň oňmasa, osam yrsgylyň açylmasa, osam sen gel musulman dogan. Munuň şu taýdan bar ahyry şony dogurlamaly. Şony dogurlaman soram bi bärdäki doga et ýene bir zat bilen musulman doganlam iş bitmeýär hem-de men hem doga etýän bütin musulmançylyk men doga etýän has inşallah doga da ederin ýöne şu ýaňky bitmese musulman doganlam bolmaýar. Hop. Baraýyn. Bir tane musulman doganymyň soragy şu men niýe mal berjek diýip aýtdym diýýär-de. Nezir edipdir, palan işim bitse, ýa ýüregi yhlasy özi sogap diýip, men niýe mal berjek diýip diýýär, nezir etdim diýýär, Hudaý ony biraz öldürjek diýip diýýär-de, alajak. Osam diýýär, şony indi öwlüýäň başynda bir bermelimi, şony öldürjek malyny, ýa ýok, öýde özüm öldürip-de garyplara bersem bolýarmy diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym göze. Bir hadys ýadyma düşdi. Şu hadysy men bir tapaýyn. Inälekem gelsin şeýle. La akra fil islam diýip bir hadys bar. Şeýle. Inälekem. Şeýle hop. Search edeýli. Inälekem geldi. Dört-bäş kitapda gelipdir. Pygamberimiz näme diýýär ola? La akra fil islam diýipdir. Musulmançylykda gabryň başynda baryp mal öldürmeli diýen gürrüň küle yslamda ýok diýipdir. Kim aýtdy? Pygamberimiz aýtdy. Musulmançylykda la akra fil islam. Musulmançylykda gabryň başyna baryp, mazarçylyga baryp, öwlüýaçylyga baryp hiç mal öldürmeli diýen gürrüň musulmançylykda ýok. Nedir edipdirsiňmi? Ýa Allah men sen razy bolsun diýip nezr etmeli. Behewetdin ataň ýoluna bilen palan kakaň ýoluna palan şehidiň ýoluna hatda pygambaryň ýoluna men nezr etýän musulman doganlar bula dogry däl. Nezr bir ybadat. Reddül Muhtarda. Babun Nezr ellezî ýekaw lil emwatda gelýär, Bahrur Raýykda-da şo gelýär. Nezr diýenleri ybadat. Ybadat kim üçin bolmaly? Hudaý üçin bolmaly-da. Onam şu tada bir amdan am adamyň bir gabryň başyna baryp şeýle şeýle men menidim tapylsa palan edilse, bagyşla, menidim gawwalylsa palan edilse, ýitiren tapylsa men palan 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 etjek nezr etýär. Allama Şami rahimehullah, Allama tada alymyň alymy Sahib Bahr Raýygyň Ibn Nujeým rahmetullahi aleýh diýýär. Fe innehu nezr li mahlukin diýýär. Mahluga nezr edipdir diýýär. Behaweddine nezr edipdir. Halet Nebä nezr edipdir diýýär. Resulullah nezr edipdir diýýär. Mysal urýanda. Fe innehu nezr li mahlukin, mahluga nezr edipdir diýýär. Onuň diýýär, li'ennehu ibadatun diýýär. Nezr ibadat diýýär. Wal ibadat La tekunu li mahluk. Ybadat eki mahluga bolmaýar diýýär. Pes onda nezir diýýärler mahluga etseň öwlüýäň başynda men nezir etdim palan etdim musulman dogan bir türkmen ýagşa ýörüp aý beý diýdidaý aý şeý diýdidaý diýip dogrujak bolsaň hä bir zat diýseň bolar emma musulman dogan dogry gädik baka daş töweregindäki el çek neziriň hudaý üçin bolsun sogabyny kime bagyşlasaň bagyşlagaý. Sogabyny kime bagyşlasaň bagyşla, munda bir aýyp ýok. Emma nezr ybadat, nezr Allah Tagalaň haky, nezr Allahdan gaýry hiç kime dogry däl, fakat we Hudaý üçin bar suratynda nezr etmek gerek. Sogabyny kim bagyşlasaň bagyşla. Men ony goýun nezr etýän Allahnyň ýolunda, Allah razy bolsun. Sogaby Resulullahnyňky. Munda hiç bir aýyp ýok. Zaten göreli. Ine Osman gelecek. Berekella. Maşallah Osman jan gelýän bir göreli. Soraglar da hatta bagsa okyp bersen gowy boljak. Gelmese kyn boldy. Ha kyn boldy. Bir bastym sana. Ine kim Osman jan gelirsen gel inşallah. Hop, ýene bir sorag bar. Oňa-da baraýly. Daşary ýurtdaky ýaşap beren musulman doganlarymyza bir kynçylyk orta gelýär. Är-heleý bolup daşary ýurtda ýaşap ýörler. Ýa haýsy bir ýurtda fark etmeýär, ýaşap ýörler. Onsoň şu ýaşap ýörşüne bulaň resmi döwlet tarapyndan Alo. Osmanjan gowmyň? Salam aleýkum. Alo. Salam aleýkum. Osmanjan sesim barýarmy? Ýok bolmady. Internet zeýif bolmasa. Gulak asyň wende. Är heleý bolup bir hökümetiň eliniň aşagynda ýaşap ýörler. Resmi de nikäleri-de bar özleriniň. Ýa resmi nikäleri ýok diýip, fark etmeýär. Onsoň bir daraň diýlege düşýärler är-heleý bolup, döwletiň tarapyndan şo ýurtda ýaşajak bolsalar, bir resmi bir talak almaly, resmi suratynda aýryşmaklyk almaly. Näme üçin bir kynçylyklar bar-da, o gürrüňde men açmajak bolýan ortany. Bir daraň diýlege düşýärler, är-heleý bolup ýaşap gezip ýörler, şol ýurduň özünde resmi nika zatlary-da bar, Bir gürrüň. Ýa ýok. Resmi nikäler ýok. Ýöne şu tada bar şu suratynda är-heleý bolup ýaşap beren bolsa şol döwletiň tarapyndan manasyny bir är-heleý bellenipdir şony aýryşmaklygyma belli etmeli. Her bir suratynda şuny ýalak daraň direňde baryp biz diýipdir şol döwlet agadan resmi namany ýa aýryşmaklyk namany alsak aýa biz ýamaşjadan är-heleý bolup ýaşap başarýasmy ýaşajaklar çyndan hiç bir gürrüňler ýok. Bir daraň direňe düşüp, döwletden aýryşmaklyk namany almak otdy olar. Hawa, şon ýalak daraň direň bolan ýerinde, bir kynçylyk bolan ýerinde Döwlet aga barypdyr, şu suratdan bir däne gol çekdirýär-de, gol çekseň dige talak boldugy, şu diňe bir talak diýip gol çekmelidir, ýadyňyzda bolsun. Öz hemin türi ýazanda-da şo bir talak hesap edilýändir. O soram o talak şo bolupdyr, soram bärde nikäňi täzeläp-de, resmi döwletden kagyzyň bolmany Nika zadyň bolmany sorusynda nika yslamy nika bilen ýaşamaklykda munda bir şerigat taýdan bir musulman dogan irat ýok ýöne elbetde. Hop. Hop. Osmanjan gelmese gelsin. Ýene musulman dogan sorag şi tähejjüd namazy uklaman okymaklyk aýyp barmy ýa aýyby ýok? Sogaplysy näme tähejjüd namazy okyjak bolaňda ýatýaň o gijäň soňky böleginde turup okaýarsyň. Sogaplysy şol. Elbetde ondan bärde de sen başa ýassyn men ýaňy okydym-da. Ýassyn üç reka witr wajybyny ýassyn ýassyňky däl özi aýratyn üç reka witr wajypda. Üç reka witr wajyby niýet edende ýassyn üç reka witr wajyby diýmeli däl. Şonda aýra bir namaz. Üç reka witr wajyby men ýaňy okydym. Indi gawusy näme? Şu üç reka Waleýkim salam. Osman jan sen bir sabr et. Üç rekat witir wajyby hol ahyr gijäň ahyryna goýsaň gowy, ondan bärde-de sekiz rekat tähejjüd okysaň gowy, sekiz başarmaýaňsoň alty oky, alty başarmaýaňmy dört oky, başarmaýaň iki oky, onda haýatam barahym ýatmakan okysaň bolýa, ýatan soň okysaň bolýa. Waleýkim essalam Osmanjan gowumyň? Sag-aman otyrsyňmy? Sesim barýamy? Hili birleşdi. Osman jan sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Osman jan sesim barýarmy? Ha, meňki doňanak, meňki rahat bol. Sesim barýarmy? Şunda jebir etjek bolýas diýende. Bulam öz jemi jem. Men çykaraýyn çärem ýok. Ham bolmady, ha bolmady. Hop. Türkmen musulman doganlarym, ýene bir sorag. Jan bilen ruh aýa bir zatmy ýa aýra bir zatmy diýipdir-da. Jan türk Men jany çykdy diýýäs-da. Bärki wagtda ruhy çykdy diýmämiz-de bar. Sorag şi, jan bilen ruh ikisi bir zatmy ýa aýra bir zatmy? Muny sorag ýazan adam şu etigatda bolmaly ki, jan başga bir zat, ruh başga bir zat. O näme diýýär, eger gije ýatanda ruh çykýan bolsa diýýär, oňa diýýär, ruh çykanda öldügi bolar dagy diýýär. Ine soňada Kurana baraýly. Hine mawtiha. Hawa. Sure-i Zumerdedir. 41-den aýat bolasa gerek, onda da itminan üçin getireýli. Hawa, 42-nji aýat Sure-i Zumerde Allah teberek we taala Allahu ýeteweffel enfus hine mewtiha. Allah taala janlary alýar, şo ruhlary alýar diýip aýtdyr. Haçan? Hine mewtiha. Öljek wagtynda. Öljek wagtynda jany çykýar. Ýene bir jan çykýan wagty bar. Welleti lem temut. Ölmejek adam haçan jany çykýar? Fi menamiha. Ukyňda hem janyň çykýar. Hop, ukuda janyň çykýan bolsa, ruhuň çykýan bolsa, sorag indi tada jan bilen ruh ikisi bir zat, hawa, aýra bir zat däl. Türkmen oňa jan diýýär, arabi-de oňa ruh diýdi. Ikisi-de bir zat. Emma bu musulman dogany näme diýýär? Gije ýatanda ruhuň çykýan bolsa öldügiň bolýar-da, hä? Gürrüň şuň üstüne, ruh gije ýatanda Kuran şaýatçylyk beripdi, Welleti lem temut fi menamiha. Gije ýatanda ruh çykýar diýipdir. Onsoň eger wagty dolanmasa, ol adam alyp galýarlar ruhuny küle öldügi bolýar. Ýa wagty dolmadyk bolsa yzyna iberýärler. Hop ruh çykan bolsa näme ölmeýär? Hä, şo ruh bilen jesediň arasynda bir irtibat bar diýýär. Külden üzül berýär. Bir irtibat bar. Hudaý seniň emr eden wagtynda ruh ýa ol janyna gelipdir, ýa şol adam oýanýar, turýar. Ýok hem-de bar hem suratynda, şoň wujudyndan daş durýar. Ondan şu taýdan jan bilen ruh ikisi bir zat, gije ýatamyzda şo suratynda bar ahyn ruh çykanda şu jeset bilen bir şoň irtibaty bar. Eger Hudaý küle eradesi alyp galýar, ýok hem-de ýa şoň ölüpde, ýene suratynda janyna girýär. Hop. Bir täze musulman dogan soragyň biri şuki, çagasy bolmaýan adamlar çagalyk alýarlar diýipdirler-de. Çagasy bolmaýan adam näme bolýar? Çagalyk alýarlar. Hokmy näme? Şerigat muňa ejaza beripdir. Elbetde almasaň gowy. Almasaň gowy. Näme diýip, görseň näçe ýyl soram öz ogluň şo bolýar. Umuman Ony ene parhly tutýar, ata parhly tutýar, doganlary-da parhly tutýar. Eweý dagy. Almasaň gowy. Indi aljak bir adam, külen oglan boljak gä, belli bolupdyr, ýataklygyny aýypdyr, bir zat aýypdyr, aljak. Boljak däl ýaly. Aljak bolsaň musulman doganlarym, meň maslahatym, ol istihara ediň. Istiharaňy ediň, istiharaň gürrüňini men goýaryn inşallah, story edip goýduraryn, ýa bärde etekde goýduraryn. Şu suratynda Istihara ediň. Şuny işi edeýinmi ýa etmeýinmi? Istihara beter möhüm zat ýaşaýşymyzda. Onsoň, eger almaklyk Hudaý tebarek we taala şuny gawy kök etse bize, şu oglanjygy almaly bolsak, gyz bolsun, ogul bolsun, üç zat ortada hetmin orta gelmeli, ýogsam asyl dogry däl. Owal başdan Şol oglan biziň oglanymyz ýaşap gelipýä, şu oglany allamaly dä. Milleti-de allamaly dä, öz ýakynjaklarymyzy-da allamaly dä. Şu oglanyň özüni-de allamaly dä. Näme hakynda? Sen meň oglum diýmeli dä. Sen meň gyzym diýmeli dä näme? Sen palanyň ogly, palanyň gyzy, sen dädeň palany, näneň palany. Biz ýöne sen şo mähebbet gerek diýip, atamyza ber, biz seni saklap ber diýip, şol oglana dogrusyny aýtmaly. Bu bir gürrüň. Ikinjiden-de, gyz bolsa, ulalsa, erkek adama nämähremlik tapylýar. Otaram oýun ýaşamaz bir otakda bir öýde dogry bolmaýar. Oglan bolsa, ýene näkem ulalsa, bi heleý bilen nämähremlik tapylýar. Barga bolupdyr-da. Şu arada şony dogrulamaly. Düşünip bilýärmi? Gyz bolsa, erkek adamyň tarapyndan aýal dogandyr. Ulalsa şoň mährem etmeklige emdirmeli. Ogul bolsa, Zenanaň tarapyndan şol emdirilmeli ta ki näme adam bilen arada mähremlik gelsin, ertir gün marahyň günäkärçilik ortada bolupda haram bilen namähremlik bilen ýaşalmasyn. O üçlenjidende eger biz haýsy birini ogullyga alypdyrys mawa onuň şo suratynda biz ölasak biziň mirasymyzda şoňa ýetmeýär. Açyk gürrüň. Men birini ogullyga Bolupdyr hamana. Soranda bäş sany oglany bolupdyr. Bular alty. Şo bäşe mirasdan ýetýä. O bire ýetmeýä. Hä, başarýan men elbetde. Şoňa wesýet etjek bolsam malyň bir mukdaryny, munda bir aýyp ýok, malyň üçden birini ejaza bu wesýete. O ýoga-da diriligine külen oňa bir zat berip-de şuny goýmaklyga şu başdaky oglansyz däl bir zulum bolmasyn, munda-da bir irat ýok elbetde. Şu. Ýene Bir sorag sary musulman dogan sorag şu ki jumga güni dyrnak almaklyk sogap diýýärler diýipdir. Men dogrusy jumga güni dyrnak almaklygyň sogapdygyny men gören ýerim ýok, bilen ýerim ýok. Elbetde jumga güni şo bir jumga gitmäkäň gosl etmeklik, arassalanmaklyk, atyr çalmaklyk, arassa egin-baş geýmeklik şu zatlar kitapda bar. Dyrnak-da şoň jümlesinden. Dyrnyň doly okalmasa, ýöne hädişi dyrnak almaly jumga gün sogap bar diýen gününi men bilemak, göremak dogrusy. Ýöne şol nezafat, arassalyk juma hakynda juma gitjek bolsaň geligini dyrnak almakda-da şoň jümlesinde musulman doganlar. Onda şu suratynda juma teýýarlyk tapmadan üçin dyrnak zadyny alyp gitseň, ha onda sogap barlygyna onda bir şek ýok elbetde. Ýöne diňe şo men juma gün dyrnak almaly, şo gün sogap bar diýen günüň men muny bilemak. Onda Bir musulman doganymyz sorapdyr şi Öz käs soragly bar-da bilýäňmi? Haý siz jakjaklap güldüňiz alla muň soraýan zadyny. E beýle-dä musulman dogan. Sen ahun molla bilen ýaşap ýaň. Alla bilýär başga kim musulman doganyň nile ýaşap ýörendigini. Bir zatlar soraýarlar saňa belli zat. Emma oňa belli zat däl ýöne. Oňa belli zat däl. Düýnüň biri ha ýüregi ýarylan ýaly soraýar. Ahun aga men aýak ýola gidemde Kuran ýadyma düşýär. Näme etjegimi bilemok. Şu ýere narahat bolupdyr. Geçir günä-de-de Mysraba otyrkaň, aýak-golda otyň, hawa, banýa hammamda bolsun, ýürekden zikr edeniň, ýürekden sen Kuran oky, hiç bir aýyp ýok. Bilmeýär, bilýär, ýüregi ýarylyp barýar. Bu soran zady näme diýdän? El bilen aýagyň dyrnagyny ikisini bir günde alsaň bolýar diýipdir-de. Ýagny eliňkini aýralmaly, aýagyňky ýok, beýle däl musulman dogan, ikisini bir al. A bir barmagyňda bolsa, iki barmagyňda bolsa parh etmeýär. Ejaza-da, dyrnak seňki, Hudaý saňa gögerden zady, halan günüň alyp başarýarsyň. Hä, bärde bir gürrüň bar, ýaňky düşenbe güni almaly däl, çarşenbe güni almaly däl, bir zat almaly däl. Bular-da bärden bir aýdylýan gürrüňler. Munuň-da aňyrsynda şerigat taýdan bir häki ýok, ýagny delil ýok. Elbetde Magtymguly şahyr rahimahullanyň Diwanynda eger Magtymgulyň aýdan kepi bolsa, şol oňa-da goşularlar bar diýýär. Hudaý saklasyn, çarşenbe güni tyg degrilen dyrnakdan diýipdir. Tyg degrilen dyrnakdan çarşenbe güni, çarşenbe güni dyrnak almaly däl diýip türkmenleriň häki etmesi bar. Ýok, o dyrnagyň gürrüňi däl, dyrnak hakynda hiç bir menyg gelmäpdir, haýsy gün alsaň alamaly. Elbetde, çarşenbe güni hejamat bar, hejamat etmeli däl diýen gürrüň. Şeýmanda gan çykarýarlar, hejamat etýärler. Haýsy türkmen küýze urýar, şu küýzäň aşagyna çyrtyp barýan gan çykarýarlar, ýa küýze ýene gan çykarýarlar. A şol şu suratynda çarşenbe gün hejamat etmeli diýen gürrüň bar. Dyrnak almaklykda munda bir aýyp ýok. Mümkin şo Magtymguly şahyr rahimullaň diwany şol gelen kep şo çarşenbe gün bar ahyn hejamata bolsa bolamaly diýen. Hop. Ýene-de bir sorag. Hawa, suratynda ýok. Bolup barypdyr soraglar. Sorag men tarapdan bolup bardy. Hudaý tagala kabul etsin. Ýöne kem. Tadan Osmanjan sen-ä gelajak bolduň, gelibilmediň. Hawa, şeýle bolman galdy. Tada TikTokyň üstünden sorag barmy? Sorag edipdir daşlar. Hawa. Hany göräýin. Göräýli sakla. Okyp bilýän bir mudar özüm. Göräýli. Türkmenistanly. Hoja Ahmet ahun barada. Türkmenistanly bolan Hoja Ahmet barada diýip bir zat diýipdir. Men düşünişmedim dogry. O-da göwün uçup gitdi. Oň dogryny tapmadym. Hop. Tada bir bäş satda ýazypdyr-da bir göreýli. Näme ekenem. Hawa, Pitada musulman dogan biri Instagram doňýa diýipdir-de, hawa, internet zeýifräk, hawa, mümkin bolsun şeýle, dört-bäş tarapda ýazypdyr, haň göräýiň, kim o ýazanyň özi, başga biri, hawa, Ataş, hä, şeýlemi? Ataşan, gözüňe deleýin. Doňsa dige mende çäre ýok. Mümkin, haýsy bir adamyň interneti bolmaýan bolsa doňsun, ýöne her bir suratynda-da bolsa, Allatagala nesip etse, şi wideony inşallah 24 sagada çenli bi häkide goýarys inşallah. Ýutubda goýarys. Allatagala nesip etse, şo taýdan inşallah yzarlap-da soraglary inşallah taala jogaplaryny alyp bilersiňiz inşallah taala. Hop, taýdan Tamam tamam. Boldy inşallah taala. Hop musulman doganym bolýar. Jezakumullah haýran ýüzüňiz ak bolsun. Taňry ýalkasyn Allah taala kabul etsin. Heleýleşse bolýar. Essalamu aleýkum.